Salam mehriban dogunlar. Edi diýleşler, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Ha şu gün aktivist Oraz ýa-da Rozgelli Çölüýew halk köpçüligine açıklama berýär. Söz Orazda men oturýan Orazyň özü alyp barýar, özü çykyş edýär. Orazjan hoş geldin. Söz sende, başlaýar. Indi şu aýda aýallaryň turmasy barada, ýagny jens koloniýa diýilýär. Daha şol şäherde eken şol. Men eşitişim boýunça ýylany, etrapny owasyna göçürilipdir. Onuň şu aýallaryň turmasy bir maşgalanyň bolup geçen maşgalasyna duçar bolan kynçylyklary şu barada gurrun görmek isleýän. Bu şu maşgalanyň üstü bilen bir näçe maşgalaň derdini ýetirmek isleýän. Bu dosa bolan Aşgabatly oglan özü. Owa nirsinden ökmana gyzyklar. Şol oglan maňa bir näçe gün öň haýyş etdi. Biraz ol işlema şu sebäplen ol oglany şu diýilen wagtyny aýdyp diýip ýetirip bilmedim. Ýöne amanat bolup galmasyn şu günleri şu wagtlara gapat geldi. Şoň üçin aýtmak isleýän bir oglan, o da dosa oglan aýaly bilen ejesi bile aýalyň turmasyna jens koloniýa turmaya düşýär. Oturan ýöle 6 ýyl uje köp wagt boldy. Onuň şol ejesi şol dosa oglanma dostyma jaň edýär. Şular ýalyp bir aýal maşgala gerekli zatlar bar. Şolar bir getirsem diýip. Ol dosa oglan kak baloş şu ejesiň geliniň diýişi alyp paket zatlar alýar. Şol kapydan girende şu derbede erkek adamly milisiýalar garagullar durdy. Ondan soňra şol içine paketin zat barlady, içine girýär. Şu taýda taky dronlar naçanlikleri erkek adam diýip özüm aýallaryň turmasy. Soň ejesi bilen gelini, ejesi aýdýa ogluň ejesi gelinim diýe sen bir näçe wagtda garaşyp oturýarsyň, maňa möhüm wajyp diýär. Şoň üçin bar sen git birinji sen duşuş, ondan soňra men giderim diýär. Onuň ol gelin kapydan girýär. Adamsyny görýär, gözüne ýaş aýlanýar. Gözüne ýaş aýlanýar. Adamsam diýär, "Ezidim, men geldim" diýär. "Esip bordym, mada gowular çykarsaň inşallah, mada gowular" diýär. Şonu şu bagryna basyp gujoklarny şol gelini "Meni bu herden alyp git" diýär. "Meni bu herden çykar" diýär. Soň dosa bolan ýani "Borym, mada gowular sagama çykarsyň" diýär. Ol diňe iýse giderli gaty adamsyny gasyp "Meni bu herden alyp çyk, meni bu herden çykar" diýär. Soň hemme zat gowular çykarsyň nesip bolsa diýse, ondan soňra ýank aýdyp başlaýar gulagyny, ýanyna gasyp gulagyny aýdýar. "Bizi bu herde köseýärler, bizi bu herde harlaýarlar, bizi bu herde zorlaýarlar" diýär. Şol tomsyna ysy bolýar eken, şu aýal maşgalalar ýeňilrek geýinýär eken, şu eli aýa görnýän bolmalylar. Şu taýda garagullar adam görmedik ömrüni, adam görmedik ýaly, ýa başga planetden gelen ýaly. Şol hatalan gelin gyzlaryny gözlik durlar diýär. Haçanda bir ýalňaşar, şol ýüzüne bazar şey demew. Kemsizler kiçiler namysyna deger şol ýa düşünjedi. Soň adamsyna şu gelin jogap berýärdi. "Bizi diýär baklaşka suw doldurup diýär, daşyna da mata dolýarlar. Şoň bilen urýarlar" diýär. "Onu da siňe garanyk çiş bolýar" diýär. "Bizi bu ýerden alyp çyk" diýär. "Biz gaty kyn ýagdaýda" diýär. Ýank adamsy eline paketini ýere oklaýar, düşnüni. Aýaly gujoklap dur, gulagyny aýdyp otur. Soň diýär, "Iýdi" diýär. Soň her hatany gezekli baňa düşürýär eken şol aýal maşgaladan anlar. Şu baňa düşürilenni kapydan näme şu aýal maşgala düşüşi görnýär diýär şu garagullary. Aýnadan görnýär diýär şu garagullary. Onuň şolar biçäreler şonu da nämesini içerinden gelýär zat ýok. Soň olara wagt berýär eken, şu wagtda da geýinmeli eken, şol kapydan giýreni giyinip yetişip bilmedik aýal maşgalalar bolýar diýär. Şonu da utanç haýa ýok diýär şu erkek adamlara. Giyirip
bol gitmelip alıp yolda giyinir yerler diye. Son şular ýalak adam bilen ya kakat ejesi bilen görüşdürmek üçin şol garagullar ya naçanikler şol günkü ismen başlyklary bilen bile bolmaly. Ondan soňra raditlerini ýany goýurlar eken. Bu da himmesi diýip aýdyp berjek. Men ýöne şular ýa-da içinde bar. Soň adamsy gözünden ýaş gelip dronok diýär. Diýişini gysýar da dilini aňarsynda dur diýär. Nämeler bolýar diýär. Gen galýar da şu zatlara gen galýar. Meni berden alyp çyk diýip biz berde gowluň üstünden barmaýasy. Ýa-ki adamsy görgüli şol ayağının yana barany bile bolmak istəyədi. Şol komoty aşağı beton bir soldatska koyka bar diýär, biram tumuçka bar diýär, tumuçkanyň gapdana stolary ýok diýär. Onuň şol komotyň gapam ýok diýär, daş tutup bar diýär, çekilýän jalüsler tutup bar diýär. O da şemal bolsa eýle beýle ırgyle görnýär diýär. Gara bile bolmany mümkinçilik ýok diýär, sigdanýa baran ýerine. Soňra adam saýjy men niye soşça gitmeli boljak bagışly men niye gayrat etdi ejem şaby ejemem bir göreýin niye. Soň eline şu paketi berip ugroja ejesi gelýär. Ejesi gülüp zat edip şol tutuyun açyk girýär bolyn. Eje diýär. Bolup geçýän zatlar çynmy diýär. Oglum näme boldy diýär. Şular ýaly geliniň şeýi diýdi diýär. Men gelinime aýtma diýdim diýär o zatlar diýär. Eje şu zatlar çynmy diýär. O da aýdy oglum o çyn diýär. Şondan soňra ejesi diýdine çöküp ogluny ýalbarýar. Oglum biz şu taýda al til bäri. Onlarym köprek bar otyr. Senin şular ýary şot goda oturmaň islemezlik üçin bir näçe wagtlar aýtman gelip dur. Biz seni ýitirer söýdüýär. Bizim hazymet ýüregimiz agyrdarsyň. Bize söz ber hiç kim ýany gurulamajagyny, hiç kim aýtmajagyny diýär. Ogly bolýar diýär, borja, gaýdýar. Ne sevdany boldy, ne de duşuk boldy. Öýüne geldi zat etdi, 3-4 gün geçdi. Oraz ýa, birle men maşgalanda şeýle eşdilýär zatlar diýär. O taýda bir näçe adamyň maşgalasy bar diýär. Oý halk birisini görsün, düşünsin diýär. Onuň maňa haýyş etdi, men şu wagtda aýdy bilmedim, men şunu aýtdym. Serdar Berdimuhammedow Gurban Ulynyň ogly, indi şol adamy men häzir bir halta ýa gawa ýüklep uluguna atyp bilmeýän oladyr arasy adam hiç hile oladyr eden ýamanlygy ýok, göze dürtülenýär. Ýöne men bir zat aýtjak bolýan, Serdar Mälik Berdimuhammedow ýekece birader dogry ädim ätseň plança min adamyň günäsi geçýär. Indi şu wagt Gurban Mälik Berdimuhammedow kakasy bir näçe adamlaryň o diri cesetlerini yitiren, öldüren, basan. Onun häzir özü öljegem üçin, jaýlanjagam üçin, o dünýä barıp jogap berjegem üçin, şoň üçin Serdar Berdimuhammedow etjek senden haýyşdym. Dogry düşünseň, şu taýda dogry çözüp bar. Birinji aýallaryň turmasyny boşat. Sebäp olaryň gargyjy seni kökman tutar, eger gowluk edip başgarmasaň. Şu wagt şolaň bir giden çağalar, ojaklar, hojalyklar garaşyp otyr gözüni dikip. Ene diýilýän zat bir niyet etmesin adamyň aralmak. Ene diýilýän insan gaty güýçli insan, Hudaý saklamasy başga hiç bir zat saklap bilmeýär. Olar şu wagt ýagdaýlar gaty kyn. Şoň üçin etjek haýyşdym, aýarlaryň turmasyny goýup bersen, şolar dogry sogap aýtdylar bir näçe ýygyňdaky tohum diýjiň maşgalaňy halas edip bilersiň. Ya bolmada qaqa eten günälerini ýup bilersiň. Sen uzak durmaýan Serdar Berdimuhammedow näçe diýsen, sebäp hemme zat Allah görüp otýar. Hemme kişiň dilegine meşdip otýar. Şoň üçin diler gysga wagtda kabul bolýar. Ýöne bir gün otursaň, bir dogry iş etseň, plança min ýyl ya plança gün ýaşamaňy peýdal bir zat bolar.
Yine bir aýtjak Karaçay Çerkeski Üniversitesinde okapdym şu taýda. Şu taýda uly hormat bilen salamlarmy ýollaýan şu studentlere. Şu taýda ýaş gyzlar gatyken, gelinlerim gatyken, oglanlardan gyzlar gelinlerken şol arada o dambay diýilýär da diýenjelýän ýer. Şu taýda ýaş gyzlar şylabra güýji ýetenok diýär-de bir 18-20 ýaş gyzlar u borsam iş agyr. Şol gyzlar ne kartyna pul geçýär, ne okuw töläp bilýär, ne de ýygynyň pul gelýär. Şol gyzlar şol borsda işini edýär. Olam afa adam diýär 14 saat işleýär. Ondan sonra şu student gyzlar pasuda ýuwýar diýär 14 saat aýak üstünde. Bir ýaş gyz şu men eşitişim boýunça şu aýak üstünde durup diýär, şu damarlar diýär, şu dersini görünýär diýär, şu çişen bolmaly. Onun men diýjek bolýan zadym bir Serdar, sen bir türkmen insany, özüňize musulman döwlet ýa musulman bir millet iň bolmany men sana diýemok. Biz daşa ýurtda Ýewropa ýaly gowdurmuşda ýaşamak. Iň bolmany iýjegini, iň bolmany gejeni, iň bolmany okuw hesaplan almak üçin bir mümkinçilik döret bir adamlar çağalar bir okusyn istek arzuw bar. Bilim alsynlar. Ýerden gözüni açýar diýär. Onuň şuna okuw gitmeli, bilýänler ýöne. Eger okuw gitse iş garja, iş bolmady, pul bolmajak. Onuň şeýdi türkmen gyzlar şoldan baý diýilýän ýerde kösenip işläp ýörürdi. Yine bir zat goşşuk. Karaçay şäherini okuyan türkmen studentlerini hemmeňe de syýlaýan, hormat goýan, hemmeňe de özünden beýik görýän. Şu taýda gep sözü ýerine agyra düşünýän türkmen oglanlar barda. Netip bolsa inşallah sizi dogry ýolda, dogry hereketde görmek isleýän. Şoň üçin hiç wagt unutmaň. Bu watan hemmämiziň watanymyz. Bu çağalar monku bolsun, ýöne biziň çağalarymyz şolar. Şoňa dogry düşüneli. Bu zatlar bir näçe adamy etjek işi däl. Bu zatlar hemme kişi bile orta goýup bile kerek edip etilmese hiç bir zat amala aşmaýar. Yine bir sawursa aýdasym gelýän zat Karaçaýly oglanlary. Oglum ady Jelaleddin şol oýnamana daşary çykypdyr. Soň bir türkmen student oglan ýa. Uzun moýlu diýen ady zaty bilen o. Soň şu oglumy bu kimiň oglu diýip sorapdyrda, şu görmeýän bolmaly, täze gören bolmaly. Onuň gatda bir student gyz bar eken, onuň çagasy bar. Şu çagasy bilen bir oýnady watýar. Orazyň oglu diýipdirdi. Şol student oglun her eline ors pulunu pul beripdirdi. Onuň şu çagy begenýä ýön eline kadar näme zatda düşünýär. Öýüne ılgap gelipdir ejetiniň ýanyna. Soňa şu student gyzym gurrunýar şular ýaly orazyň oglu diýdi bol. Şular eline pul berip gystyryp gitdi diýip. Men bäzi diýjek bolýan zat men ütköşük oglan ýa ütköşük adam bolarak ýa bollugym üçin oglumy şolar ýaly bir kömek etdi diýip düşünmedim. Isnaş meňe maşgylama kömek edýärlermi? Men düşünmeli zatym, meniň bir biriniň maşgylasyna kömek etmeli. Biz borjumyz türkmenle bir söz bar. Biriniň maşgylasyny goramadan hiç kimseň maşgylan goramaz diýär. Şoň üçin şoň sawursyna aýdýan. Allahdan gaýsyn. Ýöne men bir eşitjänim, ýöne bir näçe görmeýän, bilmeýän eşitmeýändim gaty köp kömek edýärler diýip sawursunlar.